Kahraman halk emmemize selam. Şu gün Tamam. Oyla Çarıyevna, Halmurat Hüseyinov, Sahra Gül Hüseyinov, diğer arkadaşlar emmemiz var. Adları tutulmadı. Katı görmek. Halmurat'a sizden başlasak. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Oyla Çarıyevna baris ve beyler hemmeňize de selam. Tamam. Salam vatandaşlar. Aleyküm selam. Hemen Salam vatandaşlar. Onu şun ilkinci nowatda aýdylmaly bugün 1-nji maýym belşimiz ýaly o halkara raýdaşlyk güni, zähmetkeşleriň, bütün dünýä boýunça zähmetkeşleriň halkara raýdaşlyk güni. Ol SSR-iň döwreden bayramçylygy da. Ol ondan ol yüznäçe ýyl ozal döwredilen zatlar. Şol şu ýöne şol bütün dünýäde zähmetkeşler, zawodlarda, fabriklarda işleyen adamlar bir-birini gollaw, kömek, ýardam etmek bilen şol raýdaşlyk güni diýip 1-nji maý şol özlerini şol hem miting geçirip, hem parat geçirip, hem de şol özlerine iş berýän kapitalistleri tanqid edip aýlyklarynyň ýokary galdyrylmagyny, iş gününiň sagatlarynyň peseldilmegini sorap edilen çykyşlaryň netijesinde şol 1-nji maý aýam men pikir edýän 150 ýyl bäri dünýäde bellenip gelýärdi. Şoň üçin bizde de Türkmenistanda da SSR döwrüne bellenýär ýöne soňra SSR dargandan soňra bize raýdaşlygym galmady, paradym galmady, hiç zatym ýok. Şonu ýok etdi, ortadan aýyrdy. Näme üçin? Zähmetkeşler bir-birini tanymasyn, bir-biri bilen gatnaşmasyn diýilen şertde. Ol o taýda ol hökmen kompartiýanyň bayramy däl, ol halkara bayramçylyk bütün dünýäde bellenildi. Hatta biziň ýaşap oturan Şweýçe döwletimizde de her ýyl 1-nji maýda ine köçelerde adamlar ellerini baýda galyp çykýarlar. Ýöne bu ýyl bolanak geçen ýyl bolmady, sebäp şol koronavirus denen. Atak bellenýär bütün dünýäde. Şoň üçin bütün türkmen halkymyzy şol sanyny sizi hem hormatly denanlar, ýigitler gutlaýan halkara zähmetkeşleriň halkara raýdaşlyk güni bilen. Şonu aýdaýyn diýdim. Sağ olun. Bizim şuňky temamız çağalaryň gelejegi barada, gelecek nesilimiz barada. Şo barada gürrüňdeşlik geçirýär, hem zoraglara jogap berýär. Gatgo, kim başlayan bolsa şu mesele boýunça kimde aýtjak goýjak zadyňyz bar bolsa aýdyp ber. Fatma gelneçe siz gürrüň berjekmi? Siz näme çağalar bagyna da işlen. Salam vatandaşlar, ildeşler hemenizde. Biz bärde öz vatanymız hakda, çağlarymız hakda gürrüň geçsek, meni gelenime bäri biraz wagt geçdi de 4 ýyl diýsem boljak. Men çağlar bagynda işledim. Ýene şu çağlar bagynda işlen zamanda ýaman köp çağlar görýärdim, ýürem köp awraýardy. Sebäbi şol döwürler hem çağlaryny goýup giden eneler boldy. Yani şu wagtda çağlar ýaman köp stres geçirýärdi, travma geçirýärdi. Özüm bilen görýärdim. Yani özüm köp o çağları görüp köp gynalýardım. Sebäbi çağlar enesini kisýärdi. Men küçük toparda işleýän sebäpli şu wagtlar 1,5 ýaş, 2 ýaş arasındaky çağlara seretýärdim da. Şu wagt çağları mamasyna, ýakynlaryna, dogalaryna goýup giden çağlar bolýardy. Ya şu çağları hasan geç alýardylar da şu wagtlar bizde ýaman köp problema bolýardy. Sebäbi biz 7 işlemeli, 7-den hem soň alýardylar şu çağları. Ol çağa enesini kisýärdi. Başka zat bilen ýok ağlaýardy. Şu döwürler ýaman gatly köp zatlar geçýärdi de stres bilen bizden geçýärdi. Yani bizden izi gynalýardy çağlaryň ýagdaýyny görüp näme diýeceğini bilip bolan ýokdy da o çağa ýa-düşünen ýoga enesini kisýär. Soňra ýakyndakylar hem ýaman geç alýardylar. Şöyle
vakalar yaman köp bolýardy. Men azı köpüsü yadımda yok da yöne bir sany vaka menin yamanan köp ezdi de şu wagty ýüremi. Şol vaka hiçem yadımdan çykmaýar. Bu çağa kız çağatdı. Neçe yaşında? Bir 5-6 yaşında vardı. Bu kızcağızın enesi Türkiye giden kakası Karahan çağalara. 2 kız yadımda. Son bu kızcağız menin toparma gelepdi. Bir güne nem boldu? Enesi Türk'ten gelen. Men hiçem yadımdan çykmaýar da şu çağının şu bolan gününde de şu neçeli yadımda. O çağa hazır biraz ulalandıram o kızcağız. Bir gün yaman bolup geldi bu çağa. Şeýle bir stres bilen geldi de bu. Hiç kim bilen gepleşen yok. Kızcağızlar bilen oynan yok. Bir künjeye tutuldu, oturdu da gaýgyly oturdu. Näme terbiýeçi bolan soň men 10 ýyl zatlara köp dikkatli bolmaly da, dikkatlysym men. Soň kızy men çağırdım. Sebäbi ol kızın özü bir jygyldak duran kızcağızdy da hiç agy ýumulmaýardy, boş gaýdyp ýanyna gelip gürleşip hemme gep gürün edip berýärdi da. Soň muny ýanyma çağırdım. Näme boldy zat diýsem, bu kız hiç gürlemedi başta. Soň ona bilen oňaça gürleşdim. Näme gepleşmeýän, näme boldy diýip gep aldım da o kızdan. Soň bu kızcağız ala başlady. Meni diýdi, bizi diýdi, enem dedi taşlap gitdi zat diýdi. Näme üçin diýdim? Dedem bilen uruş etdiler dedi. Enem Türkçeden şimdi indi ýaly geldi, yakında geldi. Dedemle ikisi uruş etdiler. Yarım gece enesi çıkıp giden. Çağa yaman bolan şu wagty gecesi bilen yatmadım. Enem indi şimdi gitti, bizi taşlap gitti. Hiçem gelmez indi zat diýdi. Ýa-ni kız soň ağla başlady. Men yaman boldum şu wagty. Kızcağızı garap durup da o wagty men çağlarym ýanyndatym da. Häzir men şu bäriye gelip şu kızcağızın bideren zatlary hiçem kulamdan giden ýok da gözümden men giden ýok. Men şu wagty men yaman bolan. O kızdyň gürrüni eşidip de men näme diýjem bilem ýok. Damağım doldu şu wagty bu kızdy görüp de men aýtdym. Menem eneýe o kızdyň böyle bakan başынан geçiren gecesi bilen yatıp bilmeyen enesi taşlap gidenini gözüne getirip yaman bolup gelen de kız. Ben sonra goýja göwürlük berdim. Sen bana gara diýdim dedim, sen ağlama dedim, senin enen hiçem gitmez dedim sizi taşlap. Eneler hiç kaçan öz çağasını, öz kızını taşlap gitmez dedim. Goýja men ona göwürlük berdim de kızda. Bizim çağam ýaly gucamna aldım, ona gepleşdim. Eneler hiç kaçan çağasını, kızını hiç kaçan taşlap gitmez dedim. Olar dedim, uluların urşu bolar dedim. Sen olara üns berme dedim. Senin enen hükman gelir, hükman seni alı gider dedim. Hiç kaçan sen enen goy gitmez gitmez. Bu kızı da göwürlük berdim de. Hazır bağışlarsınız biraz zat oldum da. Şu kızın aydı vereni men halı büyüm yadımda. Şu vakti men öz-özüm aydandım. Men hiçem çağlarım göz bitmez men zat diýetim ýa kızı görüp de sebäp meni gözüm önünde köp çağlar, problem çağlar bolatdy. Enesini göresi gelip de çağlar bağında işlemek yaman kıyındı. Sebäbi köp çağının eneleri daşary ýurtda işlep bilenlerdi. Soň şu çağlary ke wagty çağlar bağından algalyanlaram bolardy köpüsine. Näme diýjek bolma men bäriye geldim. Berde eneleri köp yaş gelirleri görüp olara da çok yani yaman boldum. Özüm de şun yalıya düşen çağlaktı. Çağa bilen enenin arasında arası uzak olsa gatı kıyın yani. Çağını hakta pikir ediyen dini çağa kellende oluyor. Azıcık keser olsam sen yatıp bilen yok da. O çağda travma şu galyan etken. Bu bizim berde näme diýjem bilemýek de bu bizim başymyzda oturan adamlar nähli adamlar bular. Bular näme üçin çağlary, eneleri aýyrýarlar. Çağa bilen enenin arasında. Näme üçin bular ýollary ýapýarlar beýle. Bular näme hakkı bar ene bilen çağany aýyrmak. Ýylda hiç bolmanda bir 2 gezek, 3 gezek ene diýen çağa diýen bir görüşmelidir, dogrymy? Yine bizim yurdumuzun halkımız, yurdumuzun halkı daşarı yurda çıkıp işlep bilen halk değil.
Biz daşara yurda çıktık gördük ya, hemme millet hem daşara yurda gidip öz vatanına gidýärler, gelýärler. Yani azat gidip gelýärler, svobodny gidýärler, gelýärler. Hiç kim täsirçilik beren yok. Bizimkide näme üçin böyle zatlar bolýar? Näme üçin olar ene bilen çağanın arasına böyle zatlar edýärler de ayırýarlar ene bilen çağanı? Näme sebepden? Biz hemmemiz bir Türkmendiriz de, doğru mu? Şu başımızdaki oturanım Türkmene, özümüzün Türkmenimize. Näme üçin enelere böyle eziyet verýär, çağlara näme üçin böyle eziyet verýärler? Hiç bolmanda açtılara yolları. Çağlarımız bir göri geleli. Menin çağımam kesel olan. Menin deştim ha, asmadı. Yine yaman gatıp bunu düşüntürmek kıyın. Onu ene düşünler. Çağa dayan şu zat travma dayan zat gatıp təsirli kalar o çağalda. Sebebi çağlar yine enesini küser küçük vaxtında. 8 yaşına içeli, 16 yaşına içeli yine ene diyer o. Sebebi ene mehri çağa yaman ulakan ol, ene ol. Adayt ya enedir. Çağa hem yine enesini küser. Yine bizi gözünüze getirin. Şurada neçə yıldan beri işlep veren gelirler var. Hazır onlar уже yaşı uludur. Benimki bilendendir yaşları 40'dan, 45'den, 48'den öten yaşlı gelirler. Şular yaşı ulaldı. Ama şu ömden gelirler şu çağların küçük vaxtında, 2 yaş vaxtında da, şu 2 aylık vaxtında koyup gelen gelirlerimiz var. Şu gelirlerin şu çağları ene mehirsiz öten çağlar oldu şular. Bu mesele katı kıyım mesele. Sonra bu global hemmemizin, Türkmenlerimizin meselemiz bu. Katı ahır mesele. Bunu biz çözmeli. Eneler bulup çözmeli vatandaşlar. Siz doğru düşünün de siz öz çağınıza özünüz eğer çıkmasanız, öz çağınıza özünüz bakmasanız hiç kim sizinki yalı bakmaz, hiç kim sizinki yalı eğer çıkıp bilmez. Biz şunun için görüşmeli, yine görüşmeli. Öz vatanımızı kazanmalı, çağlarımızın geleceği için, çağlarımız için. Bizim bir pakaleye gözünüze getirin, sizin çağlarımız köprüsünü, yine 60%'ın köprüsünü çağlar, yine mehirsiz öttü. Gatı kıyın. Ben yaman kıt durmuşum da görüyen de şeyle gelirleri. Bir tane gelin bilen tanıştım. Yani yaş gelin kıyaş vaktinde çağısını koyup giden tırsa. Gelen şu çağa enesini tırnavat etmeyen. Sebebi duvarları bakan kızına. Enesi gelen sonra beni enem deyip nehile zat verdi dedi. Güller verdi bana çağım dedi. Öz çağım dedi. Bağırma basıp bilem yok dedi. Bir gelin ağlap aydı verende yardımda. Şeyle zatlar köp böyle Türkmenistan içinde köp yani duş geleyen sebebi köp adam Türkçe'de işlep ürene gelirlerimiz. Çağlar ama ortada. İnalya ene mehirden doymayarlar. Köp çağlarımız. Şunu hemmemiz birlikte ağız bir olmalıdan biz şu meseleni çözmeli. Bu mesele bizim hemmemizin meselemiz. Bu meseleni özümüz çözmesek başka hiç kim bize çözü vermez. Vatandaşlarsa sonra doğru bir şey. Onun için her kaysınız özünüzün aranızda 10 olsun, 5 olsun, öz kardeşleriniz, dosyarlarınız, özünüze yakın adamlar bile toplanışıp biz toplamda öğretmeli. Hiç olmadı şunu edin siz çağlarınız için. Benim şu acı biraz kıymançılı vakalar da bu sebebi bu durmuşta bolan gören zatlarım benim görün etti. Ben dinle oturan enelerin şu vakti yüreği sızıp gidendir sebebi hemmesinin çağları izinde kaldı. Türkmenistan'ın içinde. Enesiz östüler, atasız östüler. Ene atanın mehri olmadık çağlar nehil öser. Diktatörün eden işi ve ediyen işi o bizim halkımıza karşı, Türkmenlere karşı genosit bolýar. Eger şu sözü ullanasym gelýär, öz halkyna karşı şu zatlar hereketler edýär. Hemem näme üçin edýär? Halky garyp saklaýar. İş yok, pul yok, adam çağlı. Köplenç Türkmen maşgalasynda minimum 1 kisan çağa var. 4-5 çağlı maşgallar var. Olar saklamaly, çörek bermeli, giyindirmeli. Bu näme üçin edýär? Enatası iş aktarmaly ya başga ýurda gitmeli. Olar ýurdun içinde näme bolup geçýär? Prezident näme diýär? Näme edenok?
hakimlik işini bitirýänmi, edenokmy, o zatları pikir etmene wagty ýok, diňe çağasyna ser etmeli. Çağalar barada gürrüňesek, o aýry-aýry ýaşaýan, olar edil siziň aýdyşyňyz ýaly Fatma gelinece, ene mehrini görmedik çağa, öz ulalanynda da şol normal maşgalam kadi pikir edýär. Atalarym çağasyny görmedik näçe. Olaram belki eneler ýaly açık biz aýdyşmaz ýaly aýdanoklar atalar köplenç ýöreginde saklaýarlar. Ýöne olara da kyn gelýär. Maşgalasyndan hem de çağalaryndan aýyrmak. Çağalaryň näme hak hukugy bar. Birleşen Milletler Guramasynda dädesi diýeli ýa-ni başga bir ýurtda ýaşaýan bolsa, şolar ýylda bir gezek görüşme hak hukugy bar. Enesem ona hiç tahdit bilme 18 ýaşaýança dädesini hiç kim aýdyp bilmeýär. Ýöne gynansak da bizde o kanunlar işlemeýär. Ýöne nisip bolsa biz görüşeriz bilelikde gaýdarys hem de üskeder semeda dip umyd edýän. Doğru. Takdir doğru aýdýaňyz. Atalaram köp gynalýarlar. Olar ýene bizinki ýaly aýdyp bileýin içine atdy hemme getme. Olar ýany var ya şu çağa diýen çağlar bir polnasyen maşgalada ýaşamaly, ene atasynyň ýanynda bolmaly. Bizimkiler näçe ýyldan beri şeýle ýaşap bireler var. Atasy, dädesi gitse, enesi bolar, enesi gitse, dädesi bolar çağasynyň ýanynda. Ene bizde meniň tamaýan maşgalalar köp şönýarlar. Ya wagty gepleşýärse telefonda köp şeýle zatlardan köp bizde zeyreneler var da gelirler de meniň ýaşymdaky. Men hiçem çağlarmy dogry düzgün mährim berip bilem. Ýok men getsem yoldaşym garaýar, yoldaşym gelse men garaýan. Olan Bremen'de 6 aýmy, 1 ýylmy şeýle mecburi gelmesem bolan ýok diýdi. Ýaşawan bolan ýok, çağlar bakwan bolan ýok. Etjek işimizde ediben bilemiz ýok diýdi. Men şeýle bir aýal şeýle diýär de giden gelen o çağlary bir aýam yetişen. Oğlu mektebe gutarmaly, gyzam uje yetişen. Şu çağlaryny dogry düzgün mährim berip bilem ýok diýär. İlde olsa çağlar ulalana, çağlar diýermiş telefonda gepleşýärler diýerdi. Ene sen işle canını sağ olsun, yine bizim yanımızdan papamız gitmesin. Bizim yanımızda papamız olsun deyip çağlarım yalvarıyor dedi. Ama berde düşünen dedi çağlarım ene atasam gerek, enesem gerek dedi. Çağlarım ulalam. So zada al. Hormatly watandaşlar, bağışlan hana bugün ilkinji gezek gyýdgerler öz gönefirine bizi mihmançylyga çağırdy bolup yarım saatte yetmen internet kesildi oturuverdi. Şonuň üçin ara kesme boldy. Inni gepleşigimiziň dowamyny ýazgyda dowam etdirmesek gönefire çykyp bolana. Näme sebebi? Onu soň biler bolýan häzirlik üçin şu söhbetdeşligimiň arasyny üzmäýilip ýazgyda goýaly, soň size ýetirer. Ene bir aýalygymyza aýtdy öz pikirini Fatma dogan. Indi beýleklerde şol çağıly barada, geçmiş barada, şuun kuny barada, gelejegi barada, şolun çözgüdi barada, kimde näme pikir bar aýdyp biljek, oýla şaýryna sizmi ýa beýlek aýallygymyz barmy, kim bar aýdyn? Başka aýtjagyň barmy? Şu Halmyrada şu wagt Türkmenistanda çağalaryň ýagdaýy gaty agyr. Okuwda muallimlerin bilimi terbiye çağları terbiye verecek özlerinde biraz ötüş yok. Çağları denk tutup bilmeýärler. Bayın çağasyny bir aýry, gariplerin çağaları bir aýry. Şu an çağatı okuwdan gelen wagtynda mektepde pul gerek diýip kapıdan girmesin çağam diýip şeýdi dilek edip oturýan ayallar var. Sağolun. Ýa-ni Fähran häk aýdanyň üstüne goşasym gelýär-de kanunlar Türkmenistanda işlemeýär diýip. Şol kanunlar işlenok diýip bir zadyň üstüne durup geçdi-de men şu ýerde şonuň üstüne ýetiresim gelýär. Men henüz çenni Türkmenistanda bir kanun işleýär diýip eşitmedim. Şu bir kanun işleýär diýip eşitmedim. Haýsyny alsaň işlenok. Şu kanunlaryň hiç bir ýerine ýetirilenok. Onan biz özümüz bilýär. Onuň beýleki Fatma doganymyzyň
aydan zatlarının üstüne koşasım geliyor. Yani çağlar bağınaki çağların enelerinden bayra düşüp enelerin Türk'te işlep yürün çağların geçiriyen travmaları, psikolojik travmaları hakta gurun verdi de benim şu üstüne yetiresim geliyor. Şu yerde çağlar kakalar bilen galıp ya da ecelerini görmen ya eceler bilen galıp kakalarını görmen ya yetim galayan çağlar var. Yarım yetim yankı neme diye atasız yetim, toyda yetim, enesiz yetim, günlü yetim diye de. Şol men şol wakanı men baştan geçirdim ödüm şu yetimligi, şoň üçinem şu aýdylýan zatlaryň her bir sözi men ýüregime edil jünk bolup basylýar da. Sebäbi menem kakasy ösüm ýöne men ejem bolan o sebäpli ol ýanky kynçylyklary her günne bolup durýar da ýeter etmezçilik, bir garnyň aç, bir garnyň dok bolanda da sen ejen ýanynda. Mehri berejek adam ýanynda, şoň üçinem menin öz alan terbiyem yankı enesiz atasız galanlar ve yankı hasam ecesiz galan çağalara teredende menin psikologiyam o derecede bozuk deyip aydıbilecekler. Sebebi ene mehrini görün bilen ene mehrini görmedik çağı düyüp götür başkaça bolýar. Şol sebäplenem enesiz ösen çağalarda psikolojik travmalar galýar. Onu gat ankat bolmaya o zatları yeňip geçmek ya onu bejermek ya şo çağanyň psikologiýasyny düzeltmek gaty ankat zatlar. Bizim Türkmenistanymyzyň çağalary bir mecburi ýagdaýda yetim galylar diýip aýdybiljekler ştaýda. Eneli ataly yetimler diýip aýtsaňam bolýar. Sebäbi enesini görmese, atasyny görmese wagtly ol çağalarda hakykatdan travma ebele gelýär. Iň soňunda da ýanky 5 ýyllap, 10 ýyllap enesini görmedik çağalar, ýanky gunnokdaky çağalaryny goýup giden aýallar bar. Şolon günler hasam agyr. Sebäbi çağa gelenne ene diýip şoň topulup bilen nokta. Sebäbi ol enani doglaly bäri görmedik. Ya 1 ýaşynda bolsun, başy 3 ýaşynda da bolsa, çağan aňyna enäniň suduru gidýän ekeni. Enäniň suduru gidýär, ýüz keşbe gidýär, şo öňünde, öýüň içinde hemme ýerlerde, her istenadan ýüzünde asylgy duran enäniň suraty bolmasa, şo çağanyň gözüňinden ene keşbe gidýän ekeni. Şol sebäpli ene ýüzüne gaýdyp gelýär, ene de 5 ýylan, 10 ýylan, 15 ýylan gaýdyp gelene de şo çağa ejem gello diýip ylgap, şonu gujoklap bilen ok. Şol çujoy absolutny nätanş adam ýaly şeýle görýär. Evet, enesini, dogran enesini. Ene şular ýaly wagşylyklar edildi Türkmenistanda prezident tarapyndan, Gurbanoğlu Berdimuhamedow tarapyndan. Ene şular ýaly wagşylyklar emeli ýagdaýda döredildi diýip aýdybiljek. Emeli ýagdaýda yetimçilik döredildi diýip aýdybiljek. Ne in gynanlar ýani ýere ştatlar ne şular ýaldatlar agdamda men bir hili hasam sesime bat berip gaharma hem nervçde diýen hem erwet bolýan hem bokurdawymda bolýar. Dol aýtjaklarym aýdy bilemok. Şoň üçin bagyşlanan adamlar. Men ştaýda sesime botan biraz. Ore çarymna menim size goşulýan da şu Türkmenistany enesi atasy ýanynda bolsun bolmasyn çağalaryň hemmesiniň psikologiýasy bozuk. Birim 1 ýaşynda wagtynda çağasyny taşlap gaýdan gelin var ýanymyzda. Şu wagt 10 ýyl bolupdyr, çağasy ejesini tananok. Ýöne el sallaşýar biri-birine. Türkmenistanyň içindäki çağalarym biz günlük paxta ýygyma gidýän günlük puluny almany alyp paxta ýygýan. Şoňa gidenne ýanyna 4-nji klas, 3-nji klas çağalaryny ýanyna bile götürýär. Hiç olmada 3 kula paxta ýoksun, mektep pulu bolsun diýip. Çağalaryň psikologiýasy bozuk. Bazarda araba sürüp ýörler. Bazardan bir 2 paket zat alsaň derip arabasyny getirip ýanyna özep yüzüne seyredip dur var, insan özünü tutup bilmeyen ağlayan çağalaryň ýagdaýyny görsen. Olar çağalaryny ýaşamaly wagtynda bazarda araba teşkil edýär. Aýagynda da o banýada geýen rezin tapçyka bar, aýagynda şo tapçyka, aýagynda jorap, ökçesi ýyrtyk, ökçesi görünüp dur. Türkmenistanda hiç düzüwli ýaşaýyş ýok. Mugallimlerim baýyň çağasyny bir tarafa
Garibin çağası bir tarafı. Men çağamın mana enatalar yığınağına baranımda muğullim şo yerde enatalar yığınağında geplemäni orana. Şu Niyazov geldi öňünden, ondan soň bu Gurbanguly Berdi Muhammedow geldi. Adyna maýdasym gelmeýär, şunun bary bu arkada däl, bu halk düşmany. Çağalarymyz süpük boldy, triýakka boldy, musur boldy. Musurdan şu atam ýanymdakiler karantina girdi, pul urady bilen aklara. Bolýa-da bu musurdan ne baklaşka çöpläp şonu ýuwup diye ýa satýanlara tapşyrýan diýip. Şeý diýip ejesi bilen ogly gepleşip otyr. Ejesine şey diye ben baklaşka musurdan ne bu ne 56 sany baklaşka çöplek geldim diýip şey diye. Şu yerde halmrada şu aýtjak gadym bar da ýa-ni Cemal berdi ben sözüne goşaýyn. Şu mektepde diye çağalaryň enesi atasynyň ýygynagy bolýar, enatalar ýygynagy diýip. Şon çağıranlar diye garip bilen çağalaryň bir aýry tutýar diye. Baýlaň çağalaryň bir aýry tutýar diye Cemal şo ýerini görüň berene. Gözü bilen gören. Garibin çağasy hiç ýylten näme diýen näme onu ýazat hiç soranok, ama baýlaryň çağalaryny güler ýüz bilen garşylýar. Garibin çağasyny bir ýan tarapa tutýar. Men menim atasyz ululdym çağalarymy enatalar ýygynagyna bardym. Ondan soň muğullymyň ýanyna baranda da haýyş etdim, bu çağam beýdip çetlemäň. Näme günäýe işleýär, maňa aýt, men özüm terbiýe bereýin diýsem aýtyp bilýän zady ýok. Men gaýdandan soňam gördüm, munyň ejesi geldi. Ay şalkyldap şonu ýala gurrun edip beýleki baýyň çağalaryny garibin çağasynyň üstüne kuşkurýar. Muğullymyň özüne misal ine Könürgönçüň şu 3-nji mektebinde Gyzylgül diýip bir muğullym barda, enatalar ýygnagynda geplemäni orana okuwçylaryň öňüne geçip, enatalaryň ýanynda muğullym ýygnak geçirmeli, aýtmaly çağalaryň näýil okaýyşyny, terbiýesini geplemeli, gürlemeli. Şonda şol gurlap bilen diýip dur. Menem aýtdym mundan muğullym bolarmy diýip içimden beýle düşündüm de goýdum. Kimsi diýe garibin çağasyny kimsi diýe sen her bayramda ona padarkaçyk bermeli, gowy padarka bermeli. Baýyň çağasy näme berse senem tapma ýöne şo padarkany bermeli. Eger bir pesrak bir zat bersen muňa seredine maňa beren zaty diýip beýip okuwçylara görkezýär. O padarka berenden bermedi gowy. Bermeseň hem sen o hak geldiňmi, senden tema soramýar. Ýöne mektebe gatnaýanda ýol öwrenýär. Şolar ýaly. Ýöne bu dadi sen aýtay. Ýeme şu ýerde biraz üstüne goşaýyn, şu aýdylarlara hakykatdanam soňky 29 ýylyň dowamyny biziň halkymyzyň görýän görgüsü şol. Şu bularyň görýän görgüsiniň netijesinde de çağalaryň çekýän travmasyna mene gyýdlar geldiler, özüňiz aýdyp oturýarsyňyz. Hakykatdan şol travmany olar alýar. Soňra bu ululanyna haýsy kesele ýazjak bol travma. O agresiw boljak bol çağı ululanyna jemgyýete gyýyk göz bilen garajakmy. Ya özüne bir türlü psik keseller ösüp soň suicidal karakteri eýe boljakmy. Onu öňünden hiç kim bilmem bilen kesgitlen bilen ýöne şol çağalar eýandan keselli. Ol düşünüp zat. Şunça ýyllap ne enesini ne atasyny görmedik çağda ondan soň ola bilen baglanyşyk ýetdi. O baglanyşyk ýetenden soň türlü netijelere getirip biler. Ýöne şo netijeler onun 9 negativ diňe bir pozitiv bolaýmy mümkin. Ha şu baýdak bu Türkiýede var da şu geçe çağaçyklar ýolda duran baýdagy şey diýip ogşap maňlaýyna degip geçýärler. Onu kamerada görkezýär. Emma bizim Türkmenistanymyzda şu baýdak söýgüsini, watan söýgüsini hiç ile okuwçylara öwretmeýe, düşündirmeýe. Baýdak näme, baýdagyň näme aňlam berýär. Şol atlaryny şu haýsyndan tutup göre iň atlyşlyk okuýaşy okuwçy diýdiň, şolan bilmeýär şonu. Sadece mektebe garawulýaly bolup muğullymlar gelýär gidiýär okuwçylaryň ýüzüne seredip aýlagyny alýar bolany. Indi şol ýaňy Cemal oğlan sen aýtdyň da şol muğullymlaryny paralýalar, peşkeş alýalar, o garibiň çağasyny bir göz bilen seredýärler, baýyň çağasyny başgaça
serediyalar. Şu elbette bilim ine olalarını eyyam cemiyeti iki katlığa bölüyorlar da baylı garipli durmuşu. Ondan şu İslam adam, İslamlık çağı olalarını İslamlık yol bilen, ol kanuni yol, bir kanun yol, nämede bolsa şol bay bolmagy ymtylýar. Şu elimde pulum bolsa men şulara soň armalaryň ine görkeler nahili ýaşamalygyny, ine men şuň kemsini wotyn klassdaşlarymyň öňünde, oglan bolsa kemsini ne gyzaglygyň öňünde müň ýüzüni aldy, gyz bolsa kemsini bütün klasyň öňünde şeýtdiler. Şoň üçin ine ana emede bu klasslarda ýanky uçurumlar ana geýeri eşik beýle klenkel bolman üçin oglan gyzy özüne atyp oty her ýyl. Mektep tamam. Ine şol ine psikologik travmaň netijesi. Şu travma barada aýtmaly bolsa, o çağırlykda görende ömrüle galýan eken adam hakykatyny. Men ne de şol galy. Men 63-nji ýylda 1-nji klasa gittim. 1-nji klasa bardyk bol, şu klasa 63 çağı bolup okudyk. Ýadyma düşýär, 63-nji ýyl 63 çağı. Bir partada 3 bolup oturmaly etdiler. Hep mektep küçük çağı eken. Sonra bölüler, 3-nji klasy soň täze mektep açyldy bolan, bu mektebi 2 bölüler. Ýöne şu 1-nji ýyl gatnamyzda şo boldy. Bismillah şu klasyň eşiginden ädip bir ýerde oturtdylar, men ýadyma düşýär. Ortada mı idrak, partalan berinden. 3 bolup oturýan, ondan ortada oturan oglan, bir da ýorak ýa pek güzel diýip aýtdym bolsa. Ondan birem şo Çernivçi şöyle o döwür ýemede Pero bilen ýazyldy ýatdy. Bular avtoruska ýokdy. Onun papkamı da matadan öýde tikilen. Meni zatdan goýup Çernivçi şam goýdum boldy ruskasy bilen. Bir ýanky elin şeýt bolup men ruska depde ýank partadan ýykyldım da. Ona mogolluman aýal mogolluma da şunu gör. Hani gel bäri familýaň kim aýtdym. Ana durştaýda boşda bir sagatlap men boşda satmady. Sapak gutarýança. Sebäbinem sorana. Ondan öýe geldim, aýtdym, eje diýdim, mene okajak gelin, mektebe gitjek gelin. Ha, näme boldy? Aýna şular ýalym, gatlarynda oturup, itdi bolup, menim Çernivçi ýüzem bilen ýere polo ýykyldım, mogolluma da alyp meni hana şo ýemede goýdy diýdi, boşda. Hani ýör mektebe diýdi, ejem pahyr. Gatdy bu meselelerde hakyny soraman bilýän de, getirdi mektebe, girdi direktorun ýanyna men bilen bile. Bu çağda näme günah bar diýdi, birinji gezek klasdan atlarını mogolluma soraman etmen alıp buruşda goýupdyr. Ine şodur. Şol mogollumany 2 gün geçirmäke mektepden aýyrdylar. Ine şol döwür kanun işleýärdi diýjek bolýar. Ine şol bir güne çağany alıp buruşda goýan üçin. Hiç tadı medelen uruşum ýok, o taýda söwüşüm ýok. Ýöne şol mogollumun akyl çatmandyr. Birinji gezek, birinji sentýabrda kapydan adam çağany ine buruşda goýdy. Şol buruşda duranım, şu güne çeldim men ýadydım diýär. Näme üçin şol şeýdenni men bilemem, sorawan bilemek, ene mogolluma barmy bu durmuşda, ýokmy? Soň mogolluma bolup işledim ýa ýok, onçasyny bilemek, adyny tutadym gelen. Ýöne şol mogolluma olum bir ýaş pedagog diýär, şol 1-nji ýyl gelipdir şol mektebe, okuw berme institutdan soňra näme? Yani şoň üçin bir kiçik epizodaýdy. Bizdäki çağlar şu her gün görüp otyşy gorlugy. Her gün çekip otyşy ezeri. Ýa-da ol bärde pul gazanmak bilen o taýda çağlar günlük mektepde görýän huppat. O beýleki deň dostlar nahil göz bilen, nazar bilen seretdi. Müň eşijeginiň syry giden bolsa, ýamasy bar bolsa, ýyrtygy bar bolsa, onun nädip mektebe gitsin, gurtunup kemsen barýara o çağı. Mektepde de ýörüýdi, şu direktordan başlap porsu pürjüsine çeldi, emmesi para gor. Ene şol. Onun ýere gatba diýär şu ýerde ejesi Türk dilatda işleyen çağalar diye has beteri işledýärler mektepde. Hem remont etdirýärler diye, hem daşın içini arasaladýarlar, hem kraskaladýarlar, bardurlaryna çenni daşarynyň mektebin territoriýasyna çenni rişotka nemelerine çenni kraskaladyp, daş tuguryny çenni arasaladyp şeýdip diye şo çağalary has beter neme diýän ekenler, edýän ekenler, şo ejesi ýok, ýanyna kakasy ýok çağalar şeýdýärler diye. Ene aýdyp otyra gelinler. Hakyky. Hakyky. Bar zatlar şol. Ondan hem şol Türkdäki işleýän çağalyň en atalan çağalaryny o taýda salgyt salýarlar. Sizinkiler şo taýda gazanýar diýip.
Halmıra dağı şuat men aytacak vaktim ağzımdan aldın da şu sözü. Yine Türk'te işlep yormun ecesi. Olur düşünüyor Türk'te var denizde su yok da dolar var. Bediren batırıp alıp durulur deyip düşünüyorlar da. Ha ecem pul koy veren ok mu? Maman pul koy veren ok mu? Şeyle salgıt salıyorlar. Yok ben şu Türk'te işlep yor ya da başka yerde işlep yoranlardan ulakon zat tamam ediyorlar da. Ya o yerde de muğullimler ne mi? Emmesem muğullimlerin garip maşgaladan şu yerde muğullim yok. Bir vaatlar eştensiniz Motaif deyip toyul derek deyip yine şu Motaif'a bilemek de şu onun nehini toyul deren gıyzi plan yerin muğullimi ol bir yağlığın düzülden bilmeyen gelen bir okuçunun enesi atası bilen düzgün gepleşip bilmeyen gıyzi o yerde muğullim. Bir zat deysen barıp sen şeyle o ağzına ağla tutuyorsun çağaların deyip men kıyızım için bir gedek gidenmedi de sen onun ecesinin kimdigini biliyor mu? Men on bilen için için men onu bir zat deyip erken ecesi gelir deydi. Ol planı o yaman şermende. Ol komitedin ikinci ayalı. Sen şonu bilen yok mu deyip bana şey deydi. Utandırdı men şu yerde. Bu pedagogların hemmesinin özüne terbiye gerek. Önce özlerini terbiyelesinler. O özünde terbiye yok. Çağların yerden terbiye versin. Yani çağların şu için psikologiyası bozuk. Garibin çağısı, bayın çağısına yarancağlığı şu attan öğreniyorlar. Yarancağlık etmeli. Yine yarancağlıktan terbiye veriyorlar. Başka terbiye verip bilen oklar. Bilimem yok da olurdu o çağılarda. Hiç çıktığını bilim yok. Ondan sonra ne mi diye. Çağın ediyen pakır da köpesi diye menem de olursam ecemeye kalkamaya gidip diye Türk'te işleyecek diye. Borluğu oturdu. Onun var arzusu sol. Olur yurtta okuyacak, injiner olacak, neyme olacak, doktor olacak, jurist olacak, biznesmen olacak. O var da gurrun yok. Yine de şu eceti kakatiyalı gelip talavançılık etmekçi de Türk'te. Başka çıkılğı görenekte olur. Yurdun içindeki şu çağı da orada düşünüyor. Şolara yurdun içinde orun yok gelecekti. Demek qarran enatasını işten lağır düşen enatasının ornuna durup talavan olmalı. Bolu oturdu. Yine sikl şutayda yapılıyor. Çıkılğı yok. Mektepte çağı kalk muğullum sorardı birinci klasa baramızda. Ay bir kun geçenirdi. Turdup her birimeden soruyordu sen ularsan kim olacak? Hani yerinden tur? Hani sen ularsan kim olacak? Hani yerinden tur? Aydıp vermeli. Şolar yalı iyamdan şu birinci ikinci klasını öğretiyatlar da haytı uğru qoğur yani 3. 4. klasdan surat çekme başlayattı. Surat çekmeni qoğur yani men qoğu çekem son. Men hevesmem yok hudojnik olmak. Olin qoğu çekem son. Bana olmaydı yadı. Sen hudojnik olasın ne diyem deyip. Benim yok dedim. Şu görüyormuş o çağalıktan yam 7 yaşından başlap şoların ağına kuyuluyordu. Haysi uğru sayla balasın geliyor. Kim olasın geliyor? Hükümete sen peydali işedesin geliyor hem haysi uğurdun. Şolar yağdat aydılan ok mekteplerde hedir. Yok. Yok olar yazdı hiç aydınlıyor. Yani düğüne seressek bizim halkımız hiç açan çareleri de katnamalı da çağalarımızdan katnamalı da mektepleri remont etmek için enatallar pul vermeli değil. Hükümetin özü şu hemmedadi üçün etmeli. Bizim baylıklarımızda fikir etsek de. Yani o zatlar olan öz cüzüne salyadı. Yalancıktan o aklımdan ateller zatları oraya yarsı pulunu cüzüne salya yarsını paylaşıyandır da. Dördüncü çare örde, çareden başka da görenekler çağlar, yani ismet çağlar, hatta çağlar bağından. Hazır vaxtda ben Mirzat yadıma düştü da. Təzə yıl gelecek vaxtında çağları soğukta alıp gidiyordum çarelere çıkarıyorlar. Kontkuf oluyordu. Bir günde hiç yadından çıkmıyor. Çarverdeki krepüste bileyen bulsanız şu krepüste soğukta alıp gittiler çağları. 4, 5, 6 yaşlı çağları. Yukarıda şarlama soğukta. Yani azı şu yadıma düştü. Şu çağlar geldi göverip kesel oldu şu çağlar. Soğuşup göverip kızarıp geldiler soğuktan. Yukarıda tepede çağlar, sum tepkiler, özleri
her türlü hayvan formalarını giyip alıp gittiler. Her çağlar bağından 4-5 tane çağları salap alıp gittiler. Yani çağlar geleni görseniz yüreğiniz yarılıyor. Şu çağlar sıntırsız oldu. Yukarıda krepüsün üstünde somk ettiler. Nemlenmiş, taze yılmış. Taze yılda çağlar krepüsün üstünde oynap gülüp yani taze yılı karşılaya. Bu ne demek? Örde çağlar neçe çağa gitti. 60 çağlar var olsa şu 60 tane çağlar varından 4 tane, 5 tane köp olsa 10 tane. Gözünüze getirin şu çağlar ne hebe oldu, ne yıl oldu. Ona bir 10 yılın geçip oldu. 10 yıl bundan 10 yıl bir somke edemdiler. Sonda yine biraz neme olan, gıyıktak olan radikillerin arasında. Sondan sonra şöyle somke edilmedi. Yine seramlı taze yılın önünden çağlar alı gidip somke ediliyordu. Yine hemen köşkün önünde, yine mirenin önünde şu çağlar 5 yaşlı, 6 yaşlı çağlar hükmen gitmeli çarelere. Yine çağlar neme görüyor. Başka da gören yok orada çağlar. Yine eziyette o çağa neme göre o çare çıkarmak. O küçük çağda neme isteyenler olur. O sömkan nemesini düşünsün o çağa soğukta bildirip onu sömka alıyorlar. Hem yalan zaten orada. Fatma gelince bir zatı bir fikir etmeli. O çağlar doğulmanka, o ennesin nemesinde neme iyam olan sağlığı erbet bunda. Nemçüse olu enneler hiç kim sereden ok, email vitaminlerin iyi noklar, olan öğlerin çareleri katlandır ya ağır işlerle meşgul olandırlar. Onun o çağlar doğulanını şeyle sırkı çağlar o doğulya. Sonun çareleri de olar iyi veriyerler. En atasından ayrılan çağlar bolsa son bir näçe wagtdan soň köp şeyle de hem öz sağlygy erbetinde hem psikologiyne nähil nesil bolup neme garaşy öňde olar ören ulu köp kömek gerek bolar. Diňe psikologiyada hiç haysi düşünen yok Safra Gül. Hiç haysi düşünmüyor. Çağları birbirinden düşünen yoklar. Hiç kim hakkı düşünen yok. Diňe şu diktatora alkış etmeli, diktatora şefat çalmalı, diktatörün önünde durmalı, живой koridor durmalı, sen yaşmışsın, yaşlısın, onlara var o zatları bildirme mesela. Bu ne yıldan ver, 30 yıldan ver şu sistemada yaşıyorsa. 30 yıldan ver şu görüp ben. Bağışlan Cemal'ın senin mikrofonunuzda bir şığırdı var. Ne sesiniz katı pesay hem şığırdı var siyasetin. O işlem. Tamam. Şu yönde dedim bırak. Hakikat. Yok bu geplep durun men dele. O Fatma gelince. Fatma geldi. Men görmem sen yüzünü şolum ka Fatma doğanıdır onunla şol kemme şığırdı. Biraz mikrofonunuza seyredin. Yeme berde zenalla bir yeme vardı. Mesela şu hem kemçilik görüp otursa özünüz aydıp otursunuz. Beyleki adamlar aydıp oturuyor. Yurdun için görüp oturuyor, daşın bilip oturuyor. Şun çözgüde näme deyilen mesele vardı. Biz orada arz edip ay ol bar bunu bilýär. Şun çözgüden tapmaly. Biz halk bolup ne mesele şutaýdy. Şoňun bir bölegini hana biz ýam şol mailnamalarda aydyp berdik de boljak zatları edilmeli işleri gelecekti. Şol çağaları gorumak barada da eneli gorumak barada da çağalar pulu ene pulu pasobiyalar zatlar bilen sağlığı çağa berilmeli bilim ilim döwletiň düýbü tutulany şu zatlardan başlamaly gelen kararımız var. Halka hödür etjek zatlarymız parlamenta hödür etjek zatlarymyň mailnamasy mejlis ýazylydy. Şoňa laýyklykda gelecekde haçan şol şuňky bir kanun hökümeti tahtdan düşüremedi diýmek şu sistemany bizim oturtmamız gerek. Eger sistemi oturdurman olduňa prezident ya oň töwere aýrylany bilen ol mesele düzülmeýär ya çözülmeýär. Hani özüňiz görüp dursunuz. Mektep direktorundan başlap da tam süpürjüsine çellemesi şol para ýatyp. Şu sistemany ütgötmesen ol mektepde ýene de çağa bilim berjek gele, ilim berjek gele. Şonuň üçin şu zatlar bir düýpli ütgötmeli. Her taraply. Şonuň üçin bize gaty köp täze kadr gerek boljak. Önümçülükde de sağlık sferasında da
bilim pudoğunna da hemme yerde bize şu mahal kadırgıtçılığı bar. Görünüp dur. Ýöne şoň sözüňizden ýene de biz halk bolup tapmaly. Eger biz tiz wagtyň içinde şu katastrofanyň öňüni almasak, şu betbaçylyk, onu türkmen halky hakykatdan mankurtlaşdyrýar. Emme 30 ýyllap şu siýasat alnykende şol topragyň üstüne şu halk gerekde, şol baýlyklar çykarmak üçin. Ona daşary ýurtlaryň firmalary ýeterli diýip 30 ýyllap aýdyp gelýär, ana şolum gör bolup dur şu mahal. Kıtaylı gelip işläp, Ortaýatdan gelip dur, Amerikadan, Ýewropadan, hemme döwletden bar, emma türkmenden şo taýda inženerim görmersiň, türkmenden şo taýda agronomum görmersiň, ine firma ýol başçysynam görmersiň, biznesmenim görmersiň. Hemmejigi şol ortadan aýryldy. Bizim maňlaýymyza ýazylany ýa buýrulýan hyzmatkar bolmaly şo geleler. Ýurdun içinde de halk hyzmatkar, ýurdun daşynda da. Şuňky neselen Şuňky neslin çağalary ondan önjeklere. Ýöne aňyrda ýurt galjakmy, toprak durjakmy, döwletimiz abadan durjak, o soraglary o diýip jogap berip boljakkan, eger ýurdu şu bolup duran ýagdaýyny göremedi. Şoň üçin Allahda tedqiqaty dogry aýdýan hemmejik zat çağadan başlandy. Biziň gelejegimiz şol. Şolar ilim almasa, şolaryň saglygy bolmasa, olar bir şadyan ýaşap ötmese, ondan olar agressiw formada ulanjak adamlar. Gelecekde şolun eline haýty bir adam ýarag berende bar şol gidip atdysa atar şol. Täp ol adalet bilen beadalatlıkdan ejir tapawdyny görmän ejir çekip gelen adam. Ola adalet kredi kimin pulu bar bolsa eline şol adalatly mukadibine ters düşünje bilen ulalýar şu mahal çağda. Ol ruhu baýlyk ata watanyň emesi ol real zat ýok bu neslin kellesin. Şuňky ýaşlarda da ýok. Täp olar ruhundan netijesini alýar. Aýdy ber ol çaryny başla. Başlaň sözüňizi bölýän häzir ýarym sekunddan ýarym minutdan wagt tutarýar Zoom'un neme gıýkaçarak şu ýerde bir hoşlaş geçýärse. Bolýar, aýdy ber onu. Ýene de bir aýtjakdadyma şu bilim marada çağalaryňyza eger online bilim beresiňiz gelse, men şu передача şu gepleşiň aşağına linkini goýaryn, tutoronline.ru diýe. Şu ýerde her hili predmetler we matematika, fizika, historia, diller we her hili şu ýerde sagadyna $7 ýöne köprek sagad alsaň, onu $6 datdan gürleşip şonu alyp bolýan ekeni. Bu ýerde men şu ýerde nomerlerini goýaryn, linkini goýaryn, web saýtyny girip özüňiz görersiňiz. Gaderli vatandaşlar öz çağalaryňyza özüňiz terbiýe bermeseňiz Türkmenistanyna terbiýe berjek adam ýok. Onu näme şu ýerde tamamlaýlyň moly çaryndy gyýdylar. Bolýar. Hoşlaw bolun. Sağ bolun çağıranyňyz üçin gyýdylar gelirler. Vatandaşlar ýene mergede kemmäňizi ine halkara raýdaşlyk güni bolan 1-nji maý bilen rahmet keşlerin bayramçılığı. Sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmäňiziň öýüňizde sağlyk. Amin. Awalın Hoş sağ olun. Hoş sağ olun hemmäňize.